وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. O eger sizler musaferette bolsaňyz we ýazýan adamly tapmasaňyz, pes araňyzda gerew almasyn. Pes eger siziň bäziňize etemad edip garz berse ýani siýe berse, o gerew almasa, pes şol özüne etemad edilen adam amanatyny eda etsin. O Hudadan gorksun, o şahadetini be hiç wajh gizlemeň, her wagt hakimiň ýanyna çagyrylyp eda edin diýilse. Ve her kim şahadetini gizlese, pes elbette on kalbi günahkardır. Ve Allah tebarek ve Teala sizin eden amellerinizi bilýändir. Lillahi ma fis semawati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi anfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Tamam asmanlardaki zatlar we yerdäki zatlar Hudaanyň milkidir. O eger siz kalbyňyzdäki niýetini zahir edip aşkar etseňiz ya aşkar etmäni mahfi etseňiz, Allah tebarek we Teala şonun hesabyny sizden alar. Pes her kimni istese mağfiret eder we istese azap berer. Ve Allah tebarek ve Teala hemme zatga qadir we başarýandyr. Âmener rasûlu bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi la nuferriku beyne ahadin min rusulihi ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. Resul-i Ekrem özünün perverdegarının tarafından özüne nazil edilen zatga yani Kur'an'a iman getirip tasdik etti. O müminler de tasdik ettiler. Hemmesi Hudaya ve Hudaýyň feriştelerine ve Hudaýyň kitaplarına ve Hudaýyň peygamberlerine iman getirdiler. Hiç birine fark bermeýär. Ve aýtdylar, biz hukmyny eşitdik ve emrine muti bolduk. Perwerdigara, sen mağfiratyny dilýärs we sen tarafyňydyr gaýdyp barıljak ýer. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah tebarek ve Teala bir ahadiga taqatından ýokary teklif etmez. Her kim näme ýaxşy amel etse özü üçindir we näme teleke iş etse-de özü üçindir. Perwerdigara, biz eger faramuş edip unutsak ya hata etsek bizi muahaza etmäweri. Perwerdigara, bizlere ağır yük yükleme, ol torike bizden ololky geçen milletlere yükläpdiň. Perwerdigara, bizlere taqatymyz yetmejek zatny yükleme, bizni afwet we bizim günahlarymyzy mağfiret et we bize rahmet,
sen bizim Mevlamız we eýämizdirsiň. Pes bizlere kafirlaryň aleyhine nusrat we ýarylyk ber.